Jorkam näme görýäňi? Ay, ne aladın kliyini görýän. Batga görýänler şoýdum içi. Aga bola gelmenki de görürle, seretmen sevgilim täze telefon alyp berdi. Göräýin. Ne gör? Nesip etsin. Sağ ol. Alo, Gelendir naklım. geldiňmi? Bola çykýanadyr. Evet. Paka. Dedem. Geçesi bana, olsu sana. Kerim, Hmm. bilýärmi näle jaran bara? Tın kıcamı. Hawa. Ama seýür sana telefon alyp beripdir. Hiyorsun. Sen bana haçan alyp berjek? Bağlan bilýän men sen näil gowerýänmi? Bir binden naharsa wagtda sen ýüregiň sowmasa bolýar diýip seni görmäne geldim. Arqyn bol elimden gelse asmanna hyýyldızlar boýnumy monjuk edip takarım. Uf, şerte kelengdenem ýadadım. Almuniýum. Garaşyn tek görürsün. Bizetimi bükerek hemme dadadirek sen mama men sana belet Biz ayrılmaly son gynanmaly Gyslan ýan seni söýgümezi goraly Biz ayrılmaly son gynanmaly Gyslan ýan seni söýgümezi goraly Sen mama men sana belet Biz ayrılmaly son gynanmaly Gyslan ýan seni söýgümezi goraly Biz ayrılmaly son gynanmaly Gyslan ýan seni söýgümezi goraly Hemme da derek sen bana men sana belet Biz ayrılmaly